Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň banklarynda daşary ýurtdan harytlary import edýän telekeçileriň türkmen manadyny dollara konvertasiýa edip bilýän pul serişdesiniň möçüri artdyryldy. Bu barada Azatlyk Radiosyna türkmen telekeçileriniň bir näçesi habar berdi. Türkmenistanda bolup geçýän täzelikler bilen ýakyndan gyzyklanýan Sençi Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, iýun aýynyň başynda türkmen banklary daşary ýurtlardan harytlary getirmäge ýörüýte ruhsatnamasy bolan Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşigine agda firmalary mundan beýlek her ay eden çykdagylarynyň öňküsýaly 2%-iniň dälde 7%-iniň daşary ýurt valutasyna çalşyryp berilejekdigini ma'lum etdiler. Annuny şeýle firma eýeleriniň 2% dogrudan şawaryň sınmalyp çykanlygyny özleriniň may aýyny eden çykdagylarynyň 7%-iniň konvertasiýa edilip ýurdun daşyndan harydalynan daşary ýurt firmasynyň hasaplaşyşyna geçirilýändigi hakynda bankdan ýörüýte resmi guwanama ýani şoň geçirilýändigine guwa etýän tasdik edýän haty berip Dip Aşgabatda ýaşaýan Sençi Bugaýew bu resmi namalaryň Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky, Türkmen Türk Paýdarlar Täjirçilik banky ýaly dürli banklar tarapyndan berilendigini gurrun berdi. Şeýle-de türkmen telekeçileri konvertasiýa etmek düzgünleriniň öňküsýaly saklanyp galýandygyny, ýagny gurrun edilýän pul serişdesiniň özlerine nagt görnüşinde çalşyrylyp berilmeýändigini, onuň göndön-göni harytlary uradan daşary ýurt firmasynyň bank hasabyna iýerilýändigini bellediler. Galy berse dolar şeýle ýeňilligiň ýurdun daşyndan diňe azyk harytlaryny import edýän hususy firmalar üçin döredilendigini, olaryň sanynyň 20-den geçmeýändigini, şeýle-de bu ýeňilligiň haçana çenli dowam etjekdigi barada hem hiç ýyl anyk maglumat berilmeýändigini bellediler. Senat we guruluş ýaly beýlik harytlary getirýän hususy firmalaryň resmi kurs esasynda türkmen manadyny dollara konvertasiýa edip bilýän pul serişdesiniň muktary olaryň aýlyk çykdagylarynyň 2% möçürinde saklanyp galýar diýip adynyň efirde agdarmadlygyny soran Aşgabatly hususy firma eýesi aýtdy. Azatlyk Radiosu ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky we Türkmen Türk Paýdarlar Täjirçilik banky bilen habarlaşanda bu ýerdäki jogapkar işgärler bu mesele boýunça diňe resmi namasy bar bolan hususy firma eýelerine ýa-da işgärlerine maglumat berilýändigini aýdyp kommentari bermekden saklandylar. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Türkmenistanyň Merkezi Banky resmi kurs boýunça raýatlara dollaryň nagd satywyny besetdi we onuň nagd däl sowdasyna hem ençeme tapgyr çäklendirmeleri girdi. Şeýle-de telekeçileriň türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna çalşmak mümkinçilikleri hem olaryň her aý daşary ýurtdan getirýän harytlarynyň umumy bahasynyň 2%-ine çenli çäklendirilipdi. 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň Merkezi Banky bir Amerikan dollarynyň bahasyny 3,5 manat möçürinde saklap galýar we dollaryň gara bazardaky narhy bolsa ýygyderli gymmatlaýar. Emma adyk harytlaryny import edýän telekeçilere konvertasiýa ýeňillikleri döredilen mahaly ýurdun gara bazarlarynda bir wada 29 manada çenli gymmatlan dollar şuňky gün 14 manada çenli arzanlady. Sençi Bugaýew 18-nji maýda Aşgabatyň dollar söwdegärleriniň bir Amerikan dollaryny 14 manatdan satyn alýandygyny, ýöne onu 20 manada satyn aljak müşteri tapylsa-da dollary satmakdan saklanýandyklaryny gurrun berdi. Dollar söwdegärleriniň ençemesi bu arzanlamany telekeçilere döredilen konvertasiýa ýeňillikleri bilen baglanşdyrýarlar. Sebäbi olar dollar satyn alýan adamlaryň sanynyň bir näme azalandygyny aýdýarlar. Ýöne olar konvertasiýanyň ýene çäklendirilejekdi barada myşmyşlara ünsü çekip dollara bolan talabyň artjakdygyny we şol sebäpli özleriniň ony gymmat bahadan satmagy gözüňünde tutýandyklaryny aýdýarlar diýip Bugaýew belledi. Şol bir wagtyň özünde bazarlarda harytlaryň bahasynyň hem öňküsýaly gymmatlygyna saklanyp galýandygyny, un, şeker we ösümlik ýagy ýaly käbir azyk harytlarynyň gyçylygynyň da dowam edýändigini Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu efirde söz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerine dowam etdirýäris.
Liwap welaýatynyň köýtendäki Trap merkeziniň döwleti degişli çörek dukanlarynda çörek satylmaýar. Öz adynyň efirde tutulmadan torap Azatlyk radiosu bilen töhbetdeş bolan köýtende etrawynyň ýaşaýjysynyň aýtmagyna görä, bişirilen çöregiň mukdary juda az bolanlygy sebäpli soňky hepdelerde çörek dukanlaryna çörek getirilmän. Onu çörek bişirilen pekarnyada satyba çykarýarlar. Ilat giýjeti bilen çörek nowatyna durýarlar. Bişip ýetişen çöregi satyba çykarýarlar. Bir buhanka çörek berilýär. Çöregi satyn almagyň düzgünleri bir gün bir buhankadan uly ýaşly adamlara çörek satylýar. Ertesi ony çağalara çörek satylýar. Uly ýaşly adamlar ýany bilen çağatyny alyp baryp, oňa hem bir uhanka çörek berilmän sorasalar, çağalar erte gelmeli diýip, ejetiniň ýa kakatynyň ýany bilen gelen çağa çörek satylmaýar. Çağalara çörek satylmalygyny bolsa, çağatyny pekarnya alyp gelen enatalara çörek berilmeýär. Bir hile geň düzgün diýip, ilatyň bu girilden düzgünden juda nägile bolýandyklaryny ýaşaýjy aýdýar. Liwap welaýatynyň köýtende dowatlyk hojammat etraplarynda şeýl buğday hasylynyň juda pet bolandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Buğday hasylynyň ýetişişi juda göz oýuny ýagdaýda suw ýetmezçiligi ýylyň gurak gelmegi sebäpli buğdaýlaryň ýerden bir garşy taýlanyp oturan ýerler juda kän boldy. Akar ýaplaryň takadyna has golay ýerlerde ekilen atyrlarda gowy hasyl getiren ýerler hem kän. Şol ýerlerden hem türkmen telewizionyasy üçin mahabatly gepleşikler taýýarlaýarlar. Emma akar ýaplaryň aýagynda suw ýetmeýän ýerlerde buğdaýlaryň haly guran ýerler hem kän boldy. Akar ýaplaryň takadyndaky oňa tazyl beren ýerler bolsa, daýhan birleşikleriniň, geňeşligiň başlyklarynyň, agronomlaryň, brigaderlaryň we beýleki emeldarlaryň öz ýerleri. Olar üçin suwam ýeterlik bolýar, tehnikada dökünem ýeterlik bolýar. Olar gerekçe gowy hasyl hem alýarlar. Emma ýönekä daýhana suwam ýetenok, dökünem ýetenok, tehnikada berilenok. Şol sebäpli daýhalar gerekçe hasyl hem alyp bilmän, ýylyň bir gidar çykýarlar diýip ýaşaýjy aýdýar. Buğday oranyň başlanyp ammarlara buğday hasylynyň barp başlandygyna eýem 2 hepdeden owrak wagt bolan bolsa-da, ilatyň un çörek meselesi uzalky ýaly kyn bolmanda galýar. Adam maşyna aýda berilen 5 kilogram un hem wagtynda alyp bilmän kötenýär. Ol 5 kilogram unyň hem 4 kilogramny Türkmenistanyň özünde öndürilen birinji tortly undan berseler, 1 kilogramny ikinji tortly undan berýärler. İkinji tortly un bolsa kepekden enäý däl. Onda da ilat bir zat berilse kaýyl bolup alýarlar. Imäge yaramsaz bolsa-da onuň bahasy hem birinji tortly unyň bahasyndan satylýar diýip ýaşaýjy dözüne goşýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Häkimetler un sorap zawoda baran 2000 goloy adamy jerime salyp öýlerine uğratdy. Goloyda Demirgazyk Türkmenistanyna ýerleşýän käbir etraplaryň ýüzlerçe ýaşaýjysy Könürgünjüň galla kärhanasyna her 50 kilogram un satylýanlygy barada ilat arasynda ýaýran myşmyşlary ýerip unyň göldegini agdalýan zawoda barýar. Ýöne olar uny direk häkimetleriň batyşyna sedewar bolýar. Howpsuzlygyň we polisiýanyň işgärleri zawoda un tama edip barýan ýüzlerçe adamyň el telefonlaryny barlap, olar saklaýar we bir ay mundan ozal buğday gytçylygy sebäpli önümçiligi togtadylan, ýagny işlemeýän zawodyň işini bökdemekde aýyplap adam maşyna 20 manat jerime töleden soň olary boşadyp öýlerine goýup berýär. Bu barada Azatlygyň vilayetdaky çeşmeti howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde atlandyrylmazlyk şertini gurrun berdi. Geçen duşenbe günü ýagny 11-nji ýylyna Daşuwut vilayatynyň tas ähli etraplarynyň hususan Guwada Saparmurat Niýazow, Gurban Sultan Eje, Saparmurat Türkmenmaşy etraplarynyň 2000 ogly ýaşaýjysy Könürgünjüň un zawodyna her 50 kilogram un satylýarmyş diýen ilat arasyndaky ýalan myşmyşlary onanyp Könürgünç etrawynyň un zawodyna bardy diýip çeşme gurrun berdi. Onuň sözlerine görä yerli ýaşaýjylar kärhanada ne unyň, ne kepegiň, ne de çöregiň bardygyna şaýat bolýarlar. Şeýlelikde un gytçylygyndan ejir çekip zawoda ýüz tutan raýatlar agdalýan galla kärhanasynyň ýakyny wagtlaýyn wezipe bellenen direktoryna ýüz tutýar. Emma zawodyň wagtlaýyn direktory adamlaryň haýyşy boýunça dören soraglary kanagatlandyrmakdan geçen
Polisiýanyň hem de howpsuzlyk gulluklarynyň işgärlerini çağıryp zawoda baran adamlar barada habar berýär. Häkimetler zawoda baran adamlary minip gelen ulaglaryny tutsaglyga ekidip olaryň el telefonlaryny barlady we zawodyň işini bökdemekde aýyplap olaryň her haýsysyna 20 manat jerime төлeden soň boşadyp goýberdi diýip Çeşme şeýle ýagdaýlary başdan geçiren raýatlaryň sözlerine salgylanyp gürrüň berdi. Olar halky uň zawodynyň işine päs geli bermekde aýyplaýar. Ýöne bu kärhana buğdoý gytçylygy sebäpli bir aý mundan ozal işini togtatdy. Zawodyň işgärleri de tölegsiz ruhuda uğradyldy. Olary çäre geçirilse çağırýarlar, bolmasa öýlerine işsiz ýatyr diýip Çeşme gürrüň berdi. Görnüşünden Türkmenistanyň un gytçylygy bilen bagly ýüze çykýan tolgunçuk adamlaryň ila tarasyna döreýän islenlik pozitiv häsiýetli mışmışa eýermegine getirýär. Media syn edýän ekspertleriň pikirine görä ýurtda döwletiň berk gödäwçiligine saklanýan köpçüliklöýün media serişdeleri öz-özünden ýüze çykýan jemgyýetçilik dowullary barada çürtkesik dymýar. Hatta gytçylyk gyzyşdygyça yerli media bagtyarlyk wasitnamalarynyň dozasyny artdyrýar. Synçylaryň pikirine görä Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Ýöne häkimetler edýän çykyşlaryna ýurtda dowam edýän ykdysady ysgynsyzlygyny tasdiklaýar, ne de inkar edýär. Ýatlasak 12-nji iýuny azatlygyň daşowuzak Çeşmesi welaýatyň çägini unyň pulu da tapdyrmaýanlygyny, adamlaryň adam maşyna 3 kilogramdan satylýan un üçin bir aý öňünden nowata ýazylýanyny habar beripdi. Şonu ol gytçylykdan ejir çekýän adamlar etrap häkimliklerine şikayet edýärler. Olaryň boş wadalar bilen adamlary aldap goýberýärler diýip ýerli ýaşaýjylaryň en çemesine salgylanyp habar beripdi. Galy bersede Çeşmeýäniň maglumatlaryna daşowudyň boldumsal etrawyna çörek satyn alýan adamlardan pasport sorulýanlygy bellenip geçilýär. Türkmen häkimetleri öňe sürilýän bu habarlary ne tasdiklap, ne de inkar edip çykyş edýär. Gepli ýer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşowuzda kärendeçileri bişmedik buğdoy ordurup ýerine gowaçy ekdirýärler. Türkmen häkimetleriniň maglumatlaryna görä 13-nji iýuny güýdük buğdoy oragyny Daşowuz, Balkan welaýatlaryna hem başlany. Bu ýurdun gally meýdanlaryna orok depginleri barha ýokurlanýar. Döwlet ýeçiliginiň mediýanyň 14-nji iýuny beren maglumatyna Mary welaýatyna gally oragyna ilkinji zähmet ýeňişi gazanlanyny habar berildi. Tawtawazar etrawynyň kärendeçileri döwlet harmanyna 19800 tonadan gowrak buğdoy tapşyryp şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirdiler diýip TDH habar berýär. Neşriň tasdiklamagyna görä Mary sebeti boýunça ýam dänäniň 154.000 tonadan gowragy taýýarlanyp günnelik ösüş 22,15 tonadan gowrak boldy. Emma azatlygyň daşowuzak Çeşmesi ýurdun Demirgazyk welaýatyna eýýän buğdoy eklen meýdanlaryň bir toparyny bişmedik buğdoyuň orlup ýerine gowaçy ekleýänligini habar berýär. Buğdoýlary bişmänkä orlanyň kärendeçiler şu ýylky suw ýetmezçiligi we wagtyna dökün berilmänligi sebäpli buğdoy ekip ýerdeji almakdan geçen bergili çykanlyklaryny aýdýarlar diýip Ynamdar Çeşme aýtdy. Howpsuzlyk aladalary sebäpli azatlygyň Çeşmesi bilen gürleşen kärendeçileriň etraplary aýdylmaýar. Maglumat üçin aýdylsa Daşowuz welaýatyna şu ýyl 150.000 hektar meýdany buğdoy ekildi we plan boýunça kärendeçiler 300.000 tonna buğdoy hasylyny almaly. Emma bu plan welaýatyň dürli etraplaryna daýhanlar bilen gürleşen habarçylaryň maglumatyna görä o diýen real görünmeýär. Sebäbi ýyl gurok geldi, ekrançylyk ýaplaryna bolsa wagtyna suw goýberilmedi. Dökün we beýleki meseleler hem üstesine diýip kärendeçiler azatlygyň habarçysyna şertlerin öňkü ýyllara garanyna hem agyr bolanyny gürrüň berdiler. Azatlygyň Çeşmesiniň 16-njy iýuny beren maglumatyna görä bergili çykan kärendeçileri häzirden prokuratura çağıryp olaryň tohum, dökün, tehnika we suw hyzmatlary üçin eden bergilerini tölemeklerini talap edip başladylar. Munyň üstesine buğdoýdan bergidar bolan kärendeçileri iýun aýynyň ortasy dogyna garamazdan inniden soň gowaç ekmek üçin şertnama baglaşmaga mejbur edýärler diýip Azatlygyň Çeşme aýdýar. Türkmenistanyň buğdoy gowaçy ekişleriniň oragyň we paýta ýygymynyň wagty kärendeçileriň ekmeli ekinleri uzak ýyllardan bäri gönüden döwlet baş tutan derejesinde kesgitlenýär we plan dolmadyk ýagdaýyny aşagdaky ýol başçylara käýinç berilýär. Käbir ýol başçylary wezipesinden boşadylýar.
Ýöne bu ýagdaýda daýhanlaryň çekýän ziýany barada açyk gürrüň edilmeýär. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde söhbetdeş bolan 50 ýaşly owa hojalyk işgäri daýhanlaryň iş ýüzünde ard ederi ýerleriniň ýokdugyny aýtdy. Kärenneçiler bişmedik buğdoýy gyssagyly ormak, buğdoý orlan meýdanlary inniden soň gowuçy ekmek barada buýruk berýän ýol başçylara garşy çykmakdan gorkup, diňe aýdylany etjek bolup çalyşýarlar. Sebäbi has beter güne düşürün öýdýärler diýip owa hojalyk işgäri aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan daýhanlar beýleki owa hojalyk hünärmenleri hem bu aýdylýanlary tassyk edýärler. Döwletiň paýtany satyn alyş narhy tas üýtgüwsiz galýar. Owalarda kärenne ýeri höwet edýän adam galmady. Bu gidişine çağılary we muallimleri meýdanyna işletmek üçin mekteplerde okuw doly ýatyrmaly bolar diýip Bilim Ministrliginiň jogapkär işgäri anonim şertde öz aladasyny azatlyk bilen paýlaşdy. Şeýle-de ol inni daşary ýurtlary işlemäge diýen raýatlaryň öňkü ýyllardan tapawutlykda çağılaryny hem ýanlary bilen alyp gitmäge çalyşýanlyklaryny belledi. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gili bökünçsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri Daşow Daşgabat we Daşow Marylewap aralygyndaky vilayatary ýollarynda köçe ýol hereketine gözekçilik edýän polisiýa işgärleriniň sürüjilerden alýan paralarynyň möçberiniň 3 hesse ýokurlananlygyny habar berýärler. Ýol gözekçilik polisiýasynyň işgärleri gum içinde elleri radarly sadaga bukulup durup ýokary tezlikde gelýän awtomobili saklasalar 40 manat para berilmese protokol ýazyp has köp çykdy goýma kaýbatyna atýarlar diýip Azatlygyň ynamdar çeşmesi 15-nji ýylda habar berdi. Onuň tasdiklamagyna görä 2 aý mundan öň hem şeýle ýagdaýda saklanan sürüjiden alynýan paranyň möçberi 10 manatdan geçmeýärdi. Bu habar ýurtda dollaryň gara bazardaky nyrklarynyň tas 30 manada ýetip soň ýene aşağı 20 manada çenli peselen we ady önümleriň bahalarynyň ýygyderlik gymmatlaýan hem käbir önümleriň nowatlarynyň ulalýan wagtyna gabat geldi. Şol bir wagtda manat dollar krizisiniň çuňlaşmagynyň fonunda ýurdun güýç guruluşlarynda nowatdaky kadrlar çalyşyga geçirildi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň başlygy Bayramow işde goýberen kemçilikleri üçin wezipesinden boşadylsa mundan ozal iňken känç alyp tanalan Mulikowyň İçeri işler ministriniň ýol başçysy wezipesinde harby derejesi hem uldurdy. Yerli synçylar Mulikowyň ýokarsyndaky goý bulutlaryň birden dargamagynyň sebäbini onuň Amul Hazar awtoralysyna görülýän taýýarlygyň çäginde döwlet baş tutanynyň gowunyny awlamagy başarmagy bilen düşündirýärler. Mulikow ilki prezidenti gymmatbaha sport awtologyň sowgat berilmegini gurnady. Berdimuhammedow bu awtology ogly Serdar bilen bilelikde synagdan geçirdi we öz sürüjilik ustatlygyndan hasta hoş boldy diýip adynyň agdalmazlygyny soran Aşgabatly synçy belledi. Türkmen mediasynyň habaryndan ma'lum bolşýaly, maýyň ortalarynda Türkmenistanyň Amul Hazar awtoralysyna gatnaşjak komandasynyň agzalaryny seçmek üçin ýarış geçirildi we ol ýarışa prezident Gurbanguly Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Elbetde prezidentiň bu ýarışda İçeri işler ministrliginiň awtolog sporty merkeziniň professional sürüjisinden üstün çykmagy we 2 gün soň ralla gatnaşmaga hukuk berýän sertifikat almagy hem Mulikowyň hyzmatydyr diýip Azatlygyň söhbetdeşi belledi. Şol bir wagtda çeşme sürüjileriň ýol gözekçilik polisiýasyna Sowet ýyllaryndan bäri mahsus bolan paraxorlukdan nägileliginiň barha artýanlygyny sebäbi indi polisiýanyň para almak üçin sürüjileriň köçe ýol hereketiniň olýa beýleki düzgünliği bozmagynyň hem gerekdälligini habar berýärler. Uly ýollardan gatnaýan sürüjilerdiň maşynyny ketgitlenen tezlikden ýokarda süren üçin del polisiýanyň gözekçilik nokodunyň deňinden geçmek üçin hem para berýärler diýip Azatlyk bilen gürleşen Liwaply we Marly sürüjiler aýdýarlar. Aşgabat bilen Liwap aralygynda ýol gözekçilik polisiýasynyň ona golay nokody bar. Bu nokotlarda sürüjiler köplenç polisiýa saklamasa-da durup säginip geçýärler. Ýazylmadyk kady boýunça bu nokotlarda indi polisiýa işärine 10 manat para bermeli. Ozal bu milletin mejburi paranyň möçberi 5 manatdy diýip Liwaply 45 ýaşly sürüji gürrüň berdi. Eýsem ýolda polisiýa tarapyndan saklanmadyk sürüjiler näme üçin durup polisiýa işärine para berýärler diýilip soralandy. Ol sürüjileriň polisiýanyň yrsa aramasyndan gorkup öňünden
elinden gaçýandyklaryny, ýagny köp gatnaýan ýollaryndaky ýol gözekçilerini özlerine duşman etmejek bolýandyklaryny aýtdy. Polisiýa işgäri ırtarata ýöneki raýatyň elinden geljek zat ýok. Adamlar ard edip dawalaşsalar özlerine delde polisiýa işgärine ynanyljagyna we netijede goşa çykdajak aljagyna birem göz getirdiler dip Azatlyk radiosu bilen anonim şertlerde gürleşen Marly sürüji hem bu ýagdaýy tasdiklady. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligini dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiz. Britaniýanyň futbol janköýerleri öz komandalarynyň dünýä çempionatynaky ýarşy üçin Volgograda barp başladylar. Olar bu ýerde orsiýetli we Britaniýaly futbol janköýerleriniň arasynda odol ençemegedek bolan çaknaşyklara garamazdan kızgın garşylandy. Volgogradyň $280 milyon turan stadionuna Angliýa 18-nji ýylda ýerli wagt bilen akşam saat 9-da Tunis bilen güýşdirilýär. Volgograd arenasy 2-nji jahan rusyna Stalingrad sewşinde Sowet Soýuzy bilen Germaniýanyň arasynda sewşiň giden esasy ýerleriniň birine ýerleşýär. Bu sewşde 2 milyon çemesi adam ölüpdi. Janköýerleriň käbiri 17-nji ýylyna gelenen bolsa, Angliýany goldaýan 5000 adamyň köpüsiniň 18-nji ýylyna ýerertir gelerine garşylýar. Käbir synçylar Britaniýaly janköýerleriň gelmeginiň iki toparyň arasynda odol turan gadaply hereketleriň täzeden tutaşmagyna getirmegi mümkin diýip alady edýärler. 2016-njy ýylda Ýewropa çempionatyna Britaniýaly we orsiýetli janköýerleriň arasynda Fransiýanyň Marseille şäherine gadaply çaknaşyklar bolupdy. 17-nji ýylyna Volgograda baran janköýerleriň käbiri Moskwadan owatly bilen bardylar. Bu bolsa 20 sagatlyk ýol. Angliýanyň futbol goldawçylary federasiýasynyň işgäri Thomas Concanen Britaniýaly janköýerler bu oýun üçin resmi taýdan Angliýanyň futbol bileşiginiň üstü bilen 2200 bilet aldylar. Ýöne biz beýleki bölümlerden başga da alanlar bardyr diýip çaklaýar diýdi. Konkonen öz aýtmagyna görä dawajyjyl turur diýip pikir edenok. Ol muny hem Britaniýaly janköýerleriň 2016-njy ýylda Marseille'de geçen oýunlardakydan has ardygy we Volgograda gitmegiň harajatynyň ýokardygy bilen delillendirýär. Galy bolsa-da Volgogradda howpsuzlyk çareleri aşa güýçli. Britaniýanyň Guardian gazeti şäherde polisiýa işgärleriniň sanynyň artdyrylandygyny we harby işgärleriň komandanyň galýan mehmanhanasynyň töweregine partlaýjy maddalary görleýändigini ýazdy. Britaniýaly janköýerler özleriniň kızgın karşı alınandyklaryny aýdýarlar. Öten akşam biz daşarda şu barda bolduk. Ananar ýalyl hemmeler aýdym-aýdyp tans etdiler. Ortlar bize vodka berdiler. Hemmeler bize kömek etmäge synançly diýip 55 ýaşly Nigel Bugs aýtýar. 79 ýaşly orsiýetli janköýer Vyacheslav dawa jenjel asla bolmaz. Biz ähli zady doly ýola goýduk. Dawa jenjel hiç kimiň behbidine däl diýer. Şäheriň meýeri hem biziň Angliýaly janköýerler bilen dawa jenjelimiz bolanok, bolar diýip hem garaşamyzok. Volgograd asudalyk şäheridir diýer.